Türkiýanyň Aşgabatyň üzülenmesi esasında Türkmenistanlylar üçin wiza düzgünlüğünü girizmeginden soň Türkmen raýatları wizany almak üçin sorulýan resmi namalara $225, gara bazaryň narhy boýunça 4000 manat, resmi alys-salys kursu boýunça 787 manat möçberinde maliýe çykarmaly bolarlar. Bu arada Türkmen raýatları üçin Türkiýe döwletine wiza almak hyzmatyny hödürläp baslan Gateway International firmasynyň Aşgabatdaky idarasyna şahsy ýagdaýda barp maglumat toplan çeşmelerimiziň biri gurrun berdi. Firmanyň resmi web sahypasyna görä araç firma meselem Türkiýe syýahatçylyk wizasyny almak üçin Türkmen raýatlaryndan 15 töwerege resmi nama talap edýär. Emma munuň bilen bagly tölegleri äsgär etmeýär. Azatlyň goşmaçy maglumat almak üçin firmanyň görkezden telefon belgisini 21-nji sentýabrda eden dowamly jaňlary jogapsyz galdy. Emma ýurdun içindäki çeşmelerimiziň biri firmanyň paýtagtdaky idarasyna barp syýahatçylyk wizasyny almagyň tertibini öwrenmegi başardy. Türkiýe wiza almagyň juda gymmaty düşýäktigi belli boldy. Wiza almak baradaky ýüzlenmäni türk häkimetleriniň seljermesi üçin $85 sorulýar. Hökmany saglyk ähtiýaçlanýarsy üçin $65 çykarmaly. Firma hem öz hyzmatlar üçin $80 bermeli. Jemi $225 bolýar. Diýip Aşgabatdaky çeşmelerimiziň biri gurrun berdi. Howpsuzlyk aladylary sebäpli anonimlik şertinde maglumat berýän çeşmämiz resmi töleglerden gaýry sorulýan resmi namalary wagtynda almak üçin degişli ýerli edaralaryň para soraýandygyny hem aýtdy. Ol wiza ýüzlenmesi we beýlik resmi namalar bilen birlikde raýatyň biletiniň we galjyk mihmanhanasynyň bronuny hem hödürlemelidigini sözüne goşdy. Sol bir wagtda hökümetçi türkmen nesirleri talap edilen resmi namalaryň tapşyrylmagynyň wiza beriljakdigini kipillendirmeýändigini, ýüzlenme wagtynda gizliktirilen ýa deret edilen halatynda wiza ýa-da hyzmat tölegleriniň ýyzyna gaýtarylmaýandygyny duýdurýarlar. Ýa-da şu aýyň başynda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi köpçülikliň habar seriýetleri üçin beýanat çap edip, Türkmen tarapynyň Türkiýeden öz raýatlaryna dürli görnüşli wiza düzgünleriniň girdilmegini sorandygyny ma'lum etdi. Munuň netijesinde Prezident Recep Tayyip Erdoğanyň 13-nji sentýabrda gol çeken degişli karary esasında Türkmenistanyň raýatlary üçin 30 gün möhletlik wizasy syýahat düzgünü ýatyryldy. Türkmenistanyň Daşary syýasat idarasy Türkmen tarapynyň haýysyny Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasynda bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaýan esasda alyp barmak maksady bilen diýip esaslandyrdy. Ýönetimçiler Türkmenistanyň Türkiýe döwletinden eden haýysyny öz raýatlarynyň halkary hereketini mundan beýlekde çäklendirmek synansygy bilen baglanşdyrýarlar. Galy bersede Türkmenistanyň ýüzlenmesinden soň Türk häkimetleri Türkiýede bir kanun ýaşaýan Türkmenistanlylary saklap, gysga wagtyň içinde deport edip başlady. Azatlyň ýurdun içindäki ygtybarly çeşmesi soňky hepdeleriň dowamında Türkiýeden deportasiýa edilen ýüzlerçe türkmen raýatynyň charter uçurlary bilen getirilendigini aýtdy. Bu ýagdaý Türkiýede bir kanun ýagdaýda galan türkmen migrantlarynyň çykalgy gözläp, başga ýurtlara gitmek üçin gysdagly tagala edip başlamagyna hem sebäp boldy. Türkiýanyň migrasiýa gullugy ýurtda 200 000-den hem aşy Türkmenistanynyň kanuny esasda ýaşaýandygyny aýdýar. Ýöne garasyz çeşmeler hakyky sanlaryň bir näçe etse köpdigini belliýärler. Munuň esasy sebäpleriniň biri hem Türkmenistanyň daşary ýurtdaky wekilhanalarynyň raýatlarynyň pasportlaryny täzeläp bermeýändigi bilen bagly. Häkimetler avtomagistralın uğrunak barlyk nokotlarynyň sanyny artdyrýar. Sürüjiler polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň sorayan para peşkeşinden şikayet edýär. Maraşgabat şäherleri avtomagistralanyň uğruna pandemiýa hereket çäklendirmeler döwrüne açylyp soňra ýapylan iki polisiýa postu gaýtadan peýda boldy. Ýurdun kanun goraýjy edaralar marifetine polisiýanyň barlyk nokotlarynyň sanyny artdyryp, howpsuzlygyň güýçlendirilmeginiň sebäplerini köpçülige ma'lum etmeýärler. Sürüjiler polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň barlyk nokotlaryna para horluk bilen meşgullanýanlyklaryny habar berýärler. Bular barada da Türk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Ýol uğruna ýerleşýän öňkü polisiýa barlyk nokotlarynyň üstüne ýetirýän täze polisiýa postlaryna sürüjilere görä polisiýanyň meşgul bolýan para horlugynyň germi
yerli ýaşaýjylarda gahar gazap döredýär. Köçe ýol hereketiniň düzgünlerini we talaplaryny bir kemsiz ýerine ýetirýänliklerini aýdýan sürüjüler gaýtadan açylan barlyk nokatlaryny ýol polisiýasynyň sürüjülerden gösgöni para soraýanyny aýdýarlar. Gizlemän gösgöni 50 manat para soradylar diýip ulugy polisiýanyň barlyk nokatyny kanun goraýjylar tarapyndan saklanan bir sürüjü Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Bu iki post gaty azar berýär. Egerde her posta 100 manat para berseň asla sürüjülük şahadatnamaňy hem soramaýarlar diýip beýleki bir taksi sürüjüsi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Polisiýanyň ýol gödäwçilik urlugynyň gaýtadan dikelden iki post Mary şäher bilen Oguzhan etrawynyň arasyna ýerleşýär. Oguzhan etrawynyň ýaşaýjylary esasan pagtaçylyk, däneçilik ýaly ekrançylyk işleri bilen galy bertede maldarçylyk bilen meşgullanýarlar. Etrawyň daýhanlary polisiýanyň taýagynyň bir ucunyň öldürünü de degenligini aýdýarlar. Käbir daýhanlar we çopanlar her gün öldürünün kärini ýerlerine ýa-da maldarçylyk fermalaryna awtowlawda gatnaýarlar. Polisiýa olaryň awtowlawlaryny saklap daýhanlardan pasport ýa-da lukmançylyk kepilnamasyny talap edýär diýip bir ýerli ýaşaýjy aýdýar. Azatlygyň habarçysy polisiýa işgärleriniň resmi namy örkezip bilmedik sürüjülerden para talap edýänligini habar berýär. Türkmen häkimetleri Mara Aşgabat awtomagistralynyň ugruna barlyk nokatlarynyň sanyny artdyryp howpsuzlygy güýçlendirmekleriniň sebäplerini köpçüligi ma'lum etmeýär. Täze polisiýa postlarynyň ýerleşýän ýeri bolan Oguzhan, öňkü Gulonlu şäherçesi Türkmen-Iran serhedinden 70 kilometr töwerek aradaşlykda ýerleşýär. Oguzhan etrawynyň çägini Tejen Sarax Maşat demir ýoly, Maraşgabat awtomagistraly we ýurdun eň ýeri Garagum kanaly kesip geçýär. Şeýle-de etrawyň demir gazygyna Şatlyk gazgysyjy desgat ýerleşýär. Türkmenistanyň Günnogor Günwatar gaz geçirjisi Şatlyk gazgysyjy desgatynyň göz başalýar. Günnogor Günwatar gaz geçirjisi ýurdun Günnogor gaz ýataklaryna tebii gazy Türkmenistanyň Hazarýaka sewitlerine geçirýär. Häkimetler ýurdun ulaw çatyrygyny ýerleşýän we möhüm ýanygyş desgatynyň ýerleşýän sewitlerine polisiýa postlarynyň sanynyň artdyrylmagyny we howpsuzlygyň güýçlendirilmeginiň sebäplerini aýdynlaşdyrmaýarlar. Şol bir wagtda Mara welaýatynyň çägine täze polisiýa barlyk nokatlarynyň gaýtadan açylmagy Türkmenistana ýol hereketiniň howpsuzlygyna bagşlanan bir aýlygyň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Üstesine Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä gaýtadan açylan postlardaky polisiýa işgärleri sürüjülerden adat bolşýaly diňe bir sürüjülük şahadatnamasyny sormak bilen şäklenmeýär. Eýsem kärini ýerlerine gatnaýan daýhanlardan olaryň kärini ýere ýetişligini suwd edýän kepilnama, şahsiýetini anyklaýan resmi nama we lukmançylyk kepilnamasyny talap edýärler. Yerli ýaşaýjylar polisiýanyň täze barlyk nokatlarynyň gaýtadan açylmagyna diňe ýol polisiýasynyň sürüjülerden para almak tejribelerini berjay etmegi hökmüne garaýarlar. Para vermedik sürüjüleriň ulaglaryny diýsine jerime drolgalaryny alyp gidýärler. Eger jerime drolgasyna gitmekden boyun gaçyrsaň, sürüjülük şahadatnamaňy alyp galýarlar. Sürüjülük şahadatnamaňy izin almagy barsaň 500 manat para soraýarlar diýip bir marly sürüjü Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Türkmenistan 2014-nji ýylda kabul edilen korrupsiýa garşy hereket etmek hakyna kanuny we Türkmenistanyň Jinayet kodeksiniň korrupsiýa maddalary döwlet gullukçylaryny öz wezipelerinden hyýanatly peýdalanyp para, pul, sylyk we beýlik serişdeler kabul edip almagy gadagan edýär. Şol bir wagtda türkmen kanunçylygy korrupsiýa bilen bagly jinayetlaryň duýdurulmagyny talap edýär we düzgünleşdirýär. Ýöne Türkmenistan korrupsiýa boýunça halkara hazabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyna pes orunlary elýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurdun ähli pudoklaryna para horlugyň hökm sürýänligini, tanış biliş para peşkeşi bilen bagly korrupsiýa hadisalarynyň giň ýaýranyny aýdýarlar. Ýol polisiýasynyň sürüjülerden para almagy ila tarasyna köplenç tas norma öwrülen tejribe hökmüne kabul edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň goloýundaky goromçylyklardan merhumlaryň mazardaşlarynyň we demir gözenekli haýatlaryň ogurlanýanyny habar berýär. Ýurtda giň ýaýran işçiligiň hem de ykdysady kynçylyklaryň arasyna artýan ogurlyk hadisalarynyň goromçylyklary üçin baryp ýetmegi şäher ýaşaýjylaryny alada döredýär. Azatlygyň habarçysyna görä şäher ýaşaýjylary resmilerden goromçylyklardaky garawullaryň sanynyň artdyrylmagyny talap edýärler. Türkmenistanda goromçylyklarda müjewirler bolýar. Olar öwliýalaryň mazarçylyklaryň gorawny esewan edýärler. Şeýle-de müjewirler ziyarethanlara barýan adamlara merhumlaryň ruhuna bagyşlap aýat töwür okumak işleri meşgul bolýarlar. Şäher ýaşaýjylary resmilerden gerek bolsa, goromçylyklarda garawullaryň sanynyň köpeldilmegini talap edýärler we munyň üçin zerur bolsa maddi ýardam bermäge isleg bildirýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy gurrun berdi.
Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä soňky wagtlarda gonomçylyklardan esasan mazarlaryň başyna mazar daşlary, granitden ýasalan berlik daşlary, mazarlaryň daşyna çekilen demir haýatlar ogurlanýar. Şeýle-de Azatlygyň habarçysy yerli ýaşaýjylaryň öwliýärlerdäki ogurluk hadisalaryna çydam edip bilmeýänliklerini habar berýär. Yerli ýaşaýjylar ýakyn howsarlarynyň gawrlarynyň birahat edilmegine, gawrystan topraklarynyň depelenmegine we mazarlaryň töweregindäki demir haýatlaryň wagşylarça goparylyp alynmagyna çydam edip bilmeýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bir Balkan ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ilatyň güni gören şertleriniň agyrlaşmagynyň adamlary mesjidlerden we gawrystandan ogurluk etmäge iterenligini habar berýär. Azatlyk radiosy Türkmenmaşynyň gonomçylyklarynyň mazar daşlarynyň hemde demir haýatlarynyň ogurlanýanyny barada habarlar boýunça kommentariýa sorap Balkan welaýatynyň häkimligi bilen telefon arkaly habarlaşmagy başardy. Ýöne telefona jogap beren häkimlik resmisi Azatlygyň sorawlaryna jogap bermän destine telefonu taşlady. Şähere degip duran gonomçylygyň günnägor böleginde ýerleşýän mazarlardaky mazar daşlarynyň hemde demir haýatlaryň tas ählisi ogurlanypdyr diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumatynyň üstüne ýetirýär. Onuň sözlerine görä adamlar köpden Gawrystanaky ogurluk hadiseleri barada ýakynlaryny ziýarata baranlaryna bilip galýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky bir näçe ýyl bäri ýurdun durly sebitlerine ýygymlaşýan ogurluk we talançylyk ýaly jinaýat hadiseleri barada iriderli habar berip gelýärler. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi ýurtda jinaýat hadiseleriniň ýok bolanmagyny ne tasdikleýär ne de inkar edýär. Şeýle-de ýurdun içeri işler idaralary jinaýat hadiseleri baradaky maglumatlar boýunça halka hasabat bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary awgustyň ahyryna Marynyň peşanaly geňeşligine bolan Pawt ogurlugy, iýun aýyna Lewapol aýatynyň dargana tetrawyna bolan dizel ogurlugy, aprel aýyna Marda restoranlaryň birine bolan iýmit ogurlugy, fevral aýyna bolsa Merw Daýhan birleşigine bolan tigir ogurluklary barada habar berdi. Ýöne Azatlygyň habarçylary Gawrystanda bolan mazar daşlarynyň ogurlugy barada ilkinji gezek habar berýärler.